Ony. Şu wagt şu Isa Aleyhisselamyň gürrüňi dälmi? Şu Isa Aleyhisselamyň. Näme-de? Şu Ettihazy Tamyň gürrüňi. Okap beräýin-dä. Eger sadakat jäheti Isa Aleyhisselam mutawaffa jaiz başa to ki jaiz. Ni derçi surethaýy hurmet, kerahat, istihbab berin sadakat aryz migerdet diýipdir-dä. Ola iştibaýy jogap berdi. Sen şoňa dogry jogap ber. Indi nähili bolanda indi şu isaly sogap etjek bolup edilen zatlarda mekruh, haram ýa mustahap bu zatlaň gürrüňi gelip dur-da. Bir behsi ki bir beh bir behsi ki isaly sogap Indi bir ýeme-de ýaňy Mejitjan yşara beripdi indi näme şo ölä sadaka diýen diýibem sagyryň maly içinde bolsa maly gaýrydigi boljak o-da haram diýip ýa gaýyp bolsa wereseläň içinde. Ýa mesel zyýapat bolmada tutulsa mekruh bolýa, pukara üçin tagam maksat edilsede hasan diýýä-de. Şo şolary diýdirjek bolup edilen sual dagy. Ala bu murtda emaň bolmasa o o sual üçüň sibum häftum o bir sualda gelýä. O ony aýdaýaryn. Tasadduk Isa aleýhissalabyn hakyndaky gürrüň boldy hiç bir muşkeli ýok. Indi bir ýarym suratlar bar şuny Isa aleýhissalat bilýäk emma şo hakykatan Isa aleýhissalat däl. Şoň gürrüňi da şeýle. Şonuň. Şo muretleň biri şi eskat ite öli üçin etýär. Baýlary üýşürýär, garyplary üýşürýärler, eskat etýärler. Bir mygdary bir ýeriniň gyzylyny getirýärler ýa bir mygdary bugdaý getirýärler. Şony beýläk şeýläk etýärler. Şonuň namazlaryny sakat etjek bolup, ýeri sadaka berýärler. Şuda bir nos şol eskat da, şu eskatyň özi bir nos sabat da. Şuny sogap diýip etýärler. Hakykat. Hop, şu eskatyň hakynda Bir ýarym şaraýatlary bar, şu şaraýata görä bolmaly. Şi bir najaýyz umury ki meselem Bagyşla ussat, biziň gürrüňimiz döwri iskat däl-de. Bilýän dogry iskat däl. Emma şo dogry iskatyň içinde Haşiýa, ýok, haşiýa çykmaly däl-de. Dogry iskatyň Döwri iskat özi bir aýry bahsda o. Onuň içine garmaly. Şi sadakada bir bir ýarym zatdan melhuz bolmaly. Sahaba Ahsanul Fatawa diýýär, ihfa'i sadaka afzal diýýär. Öňünçä sadaka mahfi bolmaly. Ondan soňra-da bar ahy, ýa şonuň ybaratyny okyp beräýin, ihfa'i sadaka afzal est. Bu bir, ikilenji sadaka bi sureten naqd heli behter est. Zira ki ihfa'yun asantar bara niyazmenden sudmendter est. Ki her su zarureti başad از همین پول نقد برآورده می شود اگر الان ضرورت نباشد پول را برای وقت ضرورت می تواند محبوس کند سه در صدقه بهترین صورت این است که نیاز حاجتمندان مد نظر قرار داده شود یعنی مریض به دارو نیاز دارد مسافر به کرایه گرسنه به غذا برهنه به لباس طالب علم به کتاب و این نیازها با پول نقد رفع می شوند وقتی که gelýär bir sadaka berýär şu zatlar mulahaza bolmaly. Ondan ýaňky üç günüň 40 gün. Teşekkür ussat. Zeynelabidin Gadiri. Bismillahirrahmanirrahim. Şu sadaka bermeklikde ol wagt türkmenler taamda. Şu taamyň haram bolşuny aýtşy bolýanok şo ýetimiň maly boljak bolýar, maly gaýyp boljak bolsa şonda haram boljak. Mekruh-da şu toý forumynda ýa şonuň meňzeş forumda tutulsa mekruh boljakdy. Oňam bolmasa-da toý forum. Üçüň içindäki gürrüň. Hawa men size şuny aýtarsyn. Şu şu. Bir muwada bir miskin we farik fakirlere hem taam tutjak bolsa, hiç bir gala Hawa-da, Zeýnelabidin aýdanlary şu bolýar ki, ýagny şo sadaka diýip berlen zatda maly gaýry bolsa, sagyrynyň zady ýa gaýybu maly gaýrydigi bolup haram boljak, zyýapat formunda bolsa-da mekruh, fugaralara tagam berilmekde işgali ýok, mustahap. Tutan netijeň şo-da. Hop. Ussat Daniýal Fattah. Bismillahirrahmanirrahim. Indi şi eýýam musibet ki eýýam selase bolsun, şoň içinde taam bişirmekligiň hakynda Allame Burhanetdin Helebi, Allame Ali Kari dagy aýtýar, Eger taam terekeý meýitden tutulsa, waryslaryň içinde sagyr bolsa, gaýyp bolsa, mehjur bolsa, bu emriň haramlygyna hiç gürrüň ýok. Emma ýaňky iki däne alymyň aýdyşyna görä, Eger ýaňky mehzuratlar tapylmasa, istehýan alennäse bermese, onda işgäl ýok diýýär. Emma ekser fukaha, min jümle Allama Ibn Nujeýme we Allama Ibn Humam we Allama Ibn Abdin, ol eger ýaňky taam tereke meýitden soňra mehjur dola haram diýerler. Emma eger weresene öz pullaryndan tutsalar, olar mekruh görüpdirler. Bi Hezreti Jerir razyýallahu taala. hadisine daýanyp, Allama Ibn Humam dagy aýtýar, Şonuňki diýýär, şi zyýapat eýýamy hoşyda, eýýam tutulýar, eýýam musybetde tutulmaýar, şi menheji sahaba, menheji selefe terk edýär, şi gezekde bid'eti mustakbehe diýipdirler. Emma eger weliýi meýit fakat fagyrlara taam bişiräkede fakyrlary iber diýe fakyrlary getirip çagyrsa, onda muňa mustehep diýip hemme kitaplarymyzda gelýär. Indi ýaňky tam meýiti dogry diýenleriniň delili şu Hezreti Asym ibn Kuleýb razyýallahu taala hadi rowaýat eden hadysda. Ymam Allama ibn Abidin Hanefi mezhebiniň özünde jogap berýär, ala tariqit teslim we fihi nazar fe innehu wakiatu halin la umuma laha ma'a ihtimali sebebin khassin. Ma'a ihtimali sebebin khassin ýani Allama Metew Osmani rahmetullah hafizahullah ol aýtýar, Muslim Ymam Ahmediň-de ahyryna gelýär, şu ýaňky zenana Resulullah aýtýar, men ozaldan diýýär, sen diýýär we seniň ýaranyň diýýär çagyrmaklyk niýetimde bardy diýýär. Allah Mehmet Osman aýtýar, şirekli diýýär, şi ihraz teberruk bolsa bolamaly, neýinki men heýsi ehli meýit bolsun diýýär-de. We Allam Kanfuri-da jogap berýär, bi diýýär, Mäheliş hadys diýýär, Ebi Dawud dagy diýýär, Ebu Dawudda dagy imraatin gelipdir diýýär-de. Şonuň iki forum jogap beripdirler. Wesselamu aleýkum we rahmetullah. Teşekkür. Abdylhadi Garanjyk. Bismillahirrahmanirrahim. Bir taam özeleki bäs diýdik, heýrat we sadakat etmeklige hiç işgal ýok. Ýetişýär diýdik. Ondan soňra e, şunuň tarykasy nähillek bolmaly, nähillek bolsa dogry bolýar we nähillek bolsa dänim e, kerahiýete girýär. Şu ýaňky Mejid ahunyň aýdyşy ýaly, Al-mutlaku ýejri ala itlakihi wal-mukayyidu ala takyidihi bir usulymyz bar we sahibi şerh şuny sadaka bermeklikde öliniň yzyndan hiç bir bir wagty bellän zady ýok, kätmen üçüne bolsun ýa kyrkyna bolsun ýa ýylyna bolsun diýen zady ýok. We şoňa görä eger wagt Ol ikinji suala gitmedi, şuň şuňurtda boljak teşekkür. We şol ýaňky mutlakyny mutlakyna goýmaklyk we şonuň içinde eger Ýetimiň maly bolmasa, bäzi ýerlerde hasan diýen zady bar, meselem, eger fakyrlara bolsa, indi şony ýa lahaz bolýarmyki fakyrlar üýşürmeklige ýa küllen bir umumy suratda şony bir dawa tutunýarmy? We Raddul Muhtarda şu metni getirýär, Ve yukrahu ittihadu ziýafeti minet taam min ehlil meýit li'ennehu şuri'a fis-surur la fiş-şurur ve hiye bid'atun mustaqbihatun ve rawal imam Ahmed ve ibn Mace bi isnadin sahihin An Jerir ibn Abdullah kal, Kunna na'ud bil ijtima' ila ehlil meýit. Teşekkür Abdulhadijan. Buýam muttafygyn alaýda bu gürrüňem seňem nazaryňa düşündik Ysametdin. Ata molla senem inçe aýdyň. Bismillahirrahmanirrahim. Tagsyryny hormat bilen mustahap kysmetine gürrüň ýok. Hormat şu sagyra ýetim gaýyp bolsa bu bila hylaf. Mustahap da ittehada taamen lil fukarai kâne hasenen. Emma şu gürrüň mekruh kysmetinde de tagsyr. Mekruh kysmetinde Aşi Tahawi bara Merakyl Felahda getirýär. Şu jembenji edemizde Elleý kerahiýet sum'at riýa muzahmet bi ehli meýit. Neşetden diýip der birun hany bijäti muşabehet bi jahiliýet. Manyda neşetden der mesir gurmuru gurmurul merdum. Ijad muzahmet ruşan kerdeni tebl. Ruşan kerdeni şem tebl zeden neşetden der mesir. Okur şükür der ser gabr. Manyda zamany jahiliýet ki beraý tefahur encam miden fakiri. Indi tazy leýse nefs indi şol edamasyna getirýär. Leýse nefsu taziyeti wel ijtimak ijtimak bi menhiyin anhuma bel li ilalin we awarid ey li khubhun li qubhil mujawir we teşebbuh bil jahiliye yekunu illetun lil kerahe kes salati wagtal gurub Indi şu zatlar bolsa jahiliýete meňzeş bolup mekruhyň illeleri şu zat. Teşekkür. Ysametdin işan. Bismillahirrahmanirrahim. Ussatlar ekseren nezerlerini aýtdy. Ýene men etjek kagazam ussatlardan şu ki bir wagyýeti ki jamede bar. Meselen şu sadaka etmeklik hakda ene şu wagt terek etmeli bolýar. Terekäni meselen bir ýyl taksim etmän goýýarlar. Näme üçin? Içinde şagyýeti-de bar, zady-da bar. Hetmen biz näme şu sadaka bar, üçi bar ýa ýedisi bar, kyrky bar, aýy bar, şonular näme çykmaly diýeli. Bir aýtjak zadym ulamalar bişter şunuň üstüne mara urbermeli ki meselem dogrudanlygyň hakynda meselem şu hakda. Birem bir reweşi sahihinam öwretmeli şu sadakatda zatda ýaňky aýdyşymyz ýaly fagirlere bermeli diýdik ýa medarisi ulumy dini bolsa zat bolsa. Şony hetmen ulamaly tekiýe soň birem. Bäzi ýerlerde, meselem, öz obamyzda mysal boljak bolsak, şu üç günde meselem sadaka edilse derrew obadan ahali ruslar jem bolýar, şonuň küllen sadakasyny berýärler. Aslyn zada-da meýitiň hanabadasyndan näme çykmaýdy. Şony ýaňak bir rewişi sahihi kän aýdylsa gowumyka diýende. İnşallah gowy pişnat. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Musulman doganlarym, ulamalar, damlalar, teşekkür etdim hemmäňizden. Bir mesele ki bar, Isametdin jan aýtdy. Indi ihfaýy sadaka näme diýildi, afzal diýildi. Indi biz gözde ştada ihfaýy sadaka afzal diýemizde hetmen şini bermeli diýip hetmen almaly däl. Belki bir gawragy näme ihfa etmek. Ýa molla bermek, talyp ilme bermek, sagyra bermek gawrak. Emma o tarapdan näme biri bilen sadaka berip dur, ony nef edip durmaly däl. Ýani afzaly soňra biz bolmaly diýsek ol hatda wujuba eltmeli däl. Bir-de ýene bir mesele bar, azam aýýamy tagzyk üç gün boldy, eger maly sagyr bolmasa, hemme kitaplardan bar, maly gaýyp bolmasa, ýa istihýa ýüzünden bolmasa ki, Daniýal jan hem oňa aýtdy. Ýöne bir Haşi Tahtawyda bir ybarat bar, şony bir okysym gelýär. Wes-sunnetu en ýetesaddaka weliýul meýýiti lehu kabla muziýil leýletil ula bişeýin. Mimma teýessera lehu. Fe in lem yecid şey'en felyusalli rek'ateyn. Thumme yehdi thewabehuma lehu. Kale, Ve yustahabbu en yetesaddaka alel meyyiti ba'de'd-defni ila seb'ati eyyamin kulli yevmin bi şey'in mimma teyessera. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Haşi Tähtawi, Marakyl Falahyň şerhi, Sadakada gürrüň ýok, biziň adatda berenlerimiz sadaka girmeýär. Dogry Tahyr. Ýöne fakat illet okaýylany Tahyr, birem maly sagyr bolmasa, maly gaýyp bolmasa diýýärler-dä. Teşekkür. Tahyrjan maňa-da ijaza berseň men ýatdan çykdym. Aýt. Hawa. Elhamdülillah deliller zatlar aýtdyňyz men başda aýtjak oturmak ýene bir zady ýada berýäsim gelýär ki inşallah mowzuk kömek bolar. Ýek mowzuya bende ýada berýär mümkin baraý fahmi mowzu ki çera sadaga durust o arzam huzur şuma ki hamun kitab Reddul Muhtar ekser kutuba ma ki goftan ve in ittakhara ta'amen lil fuqara kana hasanan hamun kitaba goftan ziyafet durust nist. Halin ziyafet çi? Asl mebhas mezheb ehl Hanefi برمیگرده به حدیث جریر بن عبدالله البجلی رضی الله عنه ایشون در کوفه والی بودن یک وقتی آمدن پیش امیرالمؤمنین عمر خطاب رضی الله عنه حضرت فاروق اعظم از ایشون میپرسن نه ببخشید استاد من این بحث شما در سوال بعدی نه من همین بگم دیگه خلاص من بس دیگه خاص من حرف نمیزنم برمیگرده به همین حدیث عبدالله بن مجید رضی الله عنه اونجا حضرت فاروق اعظم رضی الله عنه از ایشون پرسیدن هل یناح قبلكم علی المیت فرمودن که نه اینجا نوحه خوانی نیست فرمودن که هل یجتمعون النساء در روایت دیگر میاد هل یجتمعون الناس و یطعمون الطعام گفتن بله همچین چیزی هست خون ذلك النوح همین نوحانیه لذا همین جمع کردن و دادن به مردم این محل بحث در مذهب حنفی که این درست نیست و کسی منکر صدقه دادن نیست حالا در صدقه که به دیگران میبریم میدیم چه بخواد چه نخواد اونجا تملیک وجود داره در ضیافت اباحت وجود داره برای خوردن برای بردن نیست موفق باشه یک چیزی که مانده ما نگفتیم در استاد اجازه باشه بعد گفتن که و یکره اتخاذ الطعام فی اليوم الاول و الثالث که گفتن این تا سه روز اتخاذ طعام رو که مکروه گفته بعد طعام رو هم طعام دادن رو هم که مردم صدقه میدانند این صدقه هایی که الان ما میخوایم مشخص بکنیم که در کدام صورت ها ناجایزه عبارت های فقهی ما میگن که و بعد الاسبوع صورت های ناجایز تصدق بعد از اسبوع تصدق کردن درست نیست و نقل الطعام الى القبر فی المواسم بعضی من تو قبرستان دیگ بار دیگ بار میذارن اینها هم ناجایزن اتخاذ الدعوت لقراءة القرآن روز سوم و روز دوم و روز اول اونایی که پولدارتر هستن در سه روز اول اونایی که پولدارتر نیستن خلاصه در روزهای بعدی اینها میان قاری ها را جمع میکنن و به اونها صدقه و خیرات میدن این هم درست نیست و اینکه صلاحا و قرا رو برای ختم میخوانند این هم درست نیست اینها و جمع الصلاحاء والقراء للختم او لقراءة سورة الانعام او الاخلاص این هم عبارت بزازی است که صورت های نامشروع صدقه را گفت Teşekkür ustad. Tahirle icazə versen ben bir sual bir kişi neferden çek şu farkı sadakayı ve ziyafet ikisini tahrik ederler. Sen Mecid Ahun kızım senin nazarından. Başta ustad yaktan çıktı. Abdülmecid Ahun. Ustad Abdülaziz yaktan çıktı. Sana yetiyor. Abdülmecid Ahun. Senin nazarından nüşvet gurrun şu üç günün içinde sadaka suratda bolsa doğru bolup otyr da. Ziyafet bolsa da dogry däl. Şony ýaňky Amanlahyň diýşi ýaly ikisini aýdanda bir kitap, bir musannyf. Indi biz şu taýda bir ähmiýet bermeli zadymyz meň nazaryma sadaka bilen zyýapatyň fargyny bilmeli bolýak. Fargy sadaka we zyýapat näme hulasaja iki kelemede takykat edelle aýtsyn şuny bileýin. Zyýafat diýenler bar, ittihazy tamen diýenler de bar da. Ikisi zyýafat, ittihazy tam ikisi bir bir zat. Şu üçüniň içinde şeýle üýşürip bermek şo mekruh däl. Indi sadaka Ittahaza taaman lil fugara diýse hasan diýede. O näme bolup hasan bolýar? Her näme bersin, ýöne däm hiç. Ýok, sadakalykda ol indi zyýapatlykdan çykýan bolmaly-da. Zyýapatlykdan çykmaz, hawa. O nähili bolsa zyýapata girýär, nähili bolsa zyýapatdan çykyp hasan bolýar. Şu taýda bular towsir eden gowy boljakda. Birje fakyrlara berse has Ony dämi Hasan diýip aýdypdyrlar. Emma dämi hemme halky üýşürip şu mahal şeýle berilýär şo mekruh tärimi. Şo zyýapat boldugy bolýar. Ýöne biz üç günüň içinde edilen ala itgamu taamna şol indi hem sadaka-da bolup bilýär, hem zyýapat-da bolup sadaka girse işgal ýok bolup dur. Zyýapata girse-de mekruh bolup dur-da. Şol indi. Zyýafete girýär. Hawa, zyýafata. Ejaza bolsa tamdyr. Bolýar Kakajan aýt. Bismillahirrahmanirrahim. Indi şu wagt hop gürrüň şunda bolup dur ki, hop Isany sagapda gürrüň ýok, orta mesail hop. Fakat hulasa suratda fargy sadaka we zyýafat aýtsaňyz çaýym geldi ondan Hop, özde bir ejaza berip dur. Bolýar. O şu ki, hop şunda gürrüň ýok ki tamam fukara diýip ki eger ittekada olay bar zyýafa. Zaýf diýip istilah Arabide, hop Arabide öňe bilen ol bir adam edilýär ki, ýa özi gelipdir sen üstüňe. Ýa-da çagyryp getiripdir, parhy etmeýär. Mehman, mehman diýilýär. Hop şu gelen adamlara öz öýünde wagty ki bir adam gaza tutulýar, öz öýünde. Şuna diýerler ittihazy zyýafat diýilýär. Emma bir adam wagty ki halaçy öýde bişirip-de, eger başga ýerik eger iberse, öýüne getirenok. Ýa başga bir nakli edip-de başga ýerik iberenok, istilahan muňa zyýafat diýilmeýär. Wagty ki-de in ittihaza taaman, ittihazy taam bar. Ittihazy taam am bolýar. Zyýafat has bir zat. Zyýafat diýen öýüne getirip bermeklige zyýafat diýýärler. Ittihazy taam hala ol öýde getirip berse ittihazy taam diýen gürrüň bolýar. Emma ittihazy taam am bir zat. Ony daşary ibermeklige fukaralara has edip şoňa diýilýär. Elbetde ştada çünki üç günüň içinde üç günüň içinde hala ähli daşardakyna baýyp ähli meýite bermeli. Hala bir ekser bir gün bir gije gün gidipdir hala bir rewaýat fekhi üç gije gündiz hem diýen rewaýat fekhi bar. Indi wagty ki üç gije gündizi başgalaşylara bermeli diýip dur. Pes şimdi öz mefhumyndan şimdi düşünilýär ki bara taý fekhi bara mefhum muhalif mu'teber bir zat. Oň şundan ölçülýär ki baş bula başgalara bermeliler belki başgalaşylara bermeli. Hop eger eger ittihazy taam eger etjek bolsa-da hop zahyran gaza bişirip eger başgalara fakirlere bermeli bolsa bu aslan mutanakyz bir zat. Hala şu üç günüň içinde muňa zat däl ki nakdi eger başga birine berse. Emma üç günden soňra üç günden soňra hiç bir gün bellemäni. Tahsisi ýowm eger bolmasa. Çünki mutlak gelen zady sen mukaýýed edip bilmeýäň. Am gelen zady has edip bilmeýäň Hanefi mezhebi. Pes bidune tahsisi ýowm her bir güni halysyň keýfi mettefaka eger bir gazaýy eger berjek bolsa hiç bir men şerisi ýok ki insany sewap bolar. Bagyşlaň Esasy şi ittihady taam bilen zyýapatyň arasynda biziň nezerimiz bu form arasynda fark bar ýalak bolýar. Şon ittihady zyýafata bir hiç bir ýerde dogry diýen ýeri ýok. O ittihady zyýafat dogry diýen ýeri ýok. Emma wesýetiň gürrüňinde Kazyhan Kazyhanda gelýär wesýetiň gürrüňinde. Bir adam wesýet etse, men ölemden soňra Welew awsa bi ittihadi taam lil me'tem ba'de wafati we yut'imul lezine yahdurun et-ta'ziye Şu ýerde ihtilafly bolupdyr ki Abu Jafer Hemdewani rahmetullahi aleyh daýyn diýýär, Ganiýe fagire taam berse bolýar şu ýerde diýýär. Ýagny ettehaze ettehaze taam bilen ettehaze zyýafat fark berip durlar şu ýerde. Emma bir adam wesýet etse, men ölemden soňra zyýafat tutuň diýse, belli ki hiç kim oňa dogry diýmeýär. Emma Ölemden soňra taam beriň diýse, oňa dogry diýen adam bolupdyr. Ýagny. Gadymky ulamalar ittihady taam bilen ittihady zyýafatyň arasynda fark berýärlermişler. Hop şu ittihady taam gürrüňşinde kifaýet biz ol we in ittihada taamen lil fukara diýşinden biz fukaraga has etmeli bolýar. Sahibi Jamiul Berekat Şeýh Abdulhak Muhaddis Dehlewi aýdýar, Kazaýy ki bi kasdi isali sevap baraý murdegan baraý fukara puhte mişewed hurde nazan baraý agniýa jaiz nist. Çün sadaka maly fukara baraý agniýa hediýe mi başe. Indi taraf wagty ki.